aga hayır yakşı. Kadimi vakti zamanına çağırdağıl çanlı bilini Görogly demir erdüreptir. Muna atarmancılıkta, çaparmancılıkta, urşuvadlıkta, bağışçılıkta, aşlı nağıllıkta onu çıkan adam bolmandır. Dünyada kıvarta biriye kıvarta Görogly'nin edil özdü. Görogly her geçen onu ağdı çıkardı. Aydın fazla geçirirdi. Atası Adivek'den alın 40 tane yiğidin yanmayanını alayıp hükmü rıvanlık sürerdi. Bu 40 yiğidi başlı tonlu hiyal tarif etsek sapar közü, mehrem közü. Onun beyliklerine değerli metel, seytak kırma. Ova kadar gurrun odur. Enesi kovan atası kayan. Aşırı tıntıngı balım tüyücü. Miremcan, Gammarcan İvem bir şagirdi vardı. Övecan İvem kıyametlik oğlu varırdı. Övecan 18-20 yaşına yeten vaktinde. Gürcistan yurdun nakleki padişahının kıydı gülruk canı getirip nikalap toy kılıverdi. Emma neme ordusunun kıydı al-Qayda'nın vaktinde leki padişahı avdı çıkardı gidip bir haber kalan eken. Leki padişahı avdan çıkardan gelip görse ordusunda kıydı yok. Derrev deri gazap bolup palmiyinleri kitap kolları kurun nazar çağırdı. Men kıydım asmanı çon varsa ayağından yere girem varsa kulağından çekip çıkarmayıp. Şundan neme kurun nazar kurru taşladı palmiyinler palattı kitap kolları kitap aktardı. Kerogul dangarın pir güçlü olamsan kitaba da düşmedi. Emma neme jörde leki padişahın vedirlerin bir ay tayet padişahım. Şu bizim kalamızın bir çetinine sansar baba deyip bir baba yaşıyor. Kala kim girse kim çıktı sondan başka görecek adam yok. Sondan bir sorak görül deyip. Yankı sansar baban oyunu barık götürür sansar baban oyunu bayguştan başka deyir sanar kalmar ekeni. Kerogul çağırdağın çanlı bile giden vaktinde bula midine düşüp götüren eken yok cani. Şundan leke padişah oturup oylaştı. Günruk şanı eklep, saklap, 18-20 yaşını seni yetir kemale getiren hop nişan peri deyip bir peri vardı. Derrev hop nişan çağırıp gelmeyip ama buyruk verip koyuverdiler. Hop nişan peri şeyle doğa koy, cadı koy peri de attı. Bir doğa kapbasa marmağının tırnağını seriden vaktında yerin olu ucunna, bul ucunna ne olup dur hemmetini bilirdi. Emma neyme padişah ordusuna gelip kıydırın yokluğunu bilip neymiş yapıyor kadıyım. Bir doğa kap tırnağını seredip görse padişahın 2 tane atlısı ödüne taraf getik geliyor. Şundan neyme padişahın atlılarını karıştırıp durmayın deyip. Dakını bileni dakınıp, geyni bileni geyinip, yanaklarına hal basıp, levlerine bal basıp, özüm bir neyme kovi everten teberten atıp bedep, beslep, minne gaydı verdi. Padişahın atlarının önünden çıkayıp, ödünü çakıştırıp padişahın karşıya geldi. Epilip padişaha salam verdi. Padişah neymiş yerde hop nişan peridadı serdim. Eyt hop nişan, bizim gülruk can neymettin diyen vaktında. Öyle kel cagası bilen berk koy verse de hiç zat bilmedik filan olup. Leke padişaha garap, niçeme yerden tımsal getirip, ağzını asmana baktırıp, eline tılla sağdını alıp, bir koç yigit geldi nesibin haklap arzılığına kol uzattı sultanım. Senin avşı kara gidenin çaklap gülruksanın alıp kaçtı padişahım deyip dur gör bak ne diyer ha. Çığıt geldiğine zivin haklap arzılığına kol uzattu padişahım sultanım İveya sultanım. Senin avşı kare giden çaklap ayet çaklap Gülruk canın alıp kaçtı padişahım ne diyeyim. Sultanım yar azına tuvardı tutar boyunlu meydana girgende yüzmüm oyunlu karıç kaytır patlarsın ayıllı dağdınız deryadan öttü sultanım. Ey hop nişan perindir darin ağlayıp ayrılık derdine bağrın dağlayıp eyvaya dağlayıp. Şanın gelin dilin bağlayıp Kerogly alıp kaçtı sultanım ne diyeyim.
sultanım oyo hey hey yalan nedir kuyun nedir alfeney Musan peri bütün tamam eden son leke patsa dım der kadar meni verdi bi. Dayıdan keroglar kaç gitti diyen son neme. Şundan koşun varın barın bir yere koşun uyuşur verdi. Leke patsanın 60'tan geçip 70'e kolaylan bir akfakal veziri var erdi. Yan vezir gelip ayıttı ey patsayım neme çek kort verdin den. Şu men koşullamın barın bir yere yığınap kerogol diyen Türkmenin yurduna varıp oğul olacak gıyı yetir edip ödüne maskara kılıp Gürcistan'a getirip öldürecek kort verneydi. Ey patsayım ha. Kerogul diyen zangar yalansa ot yaktırman yören adam. Hünkarın münglap koşunu kırıp gören adam. Fen bıcağa koşununu derya talhan sayen sellem etmeye patsayım neydi. Eyte men neyme deyin. Eyte sen keroglayın bir akıllı başlı adam olayan varsan. Ya doğa bilen, ya zadı, ya al bilen alamasan. Ya olmasa da beyaz salsan, devlet olup koşun biriktirip alamasan. Ya olmasa da Arabistan'ı 3 tane ağını Arap var diye veşten sonra köp ağlı karızat, köp engam verip aldıragamasan. Sen aldıracak zat değildir sultanım neydi. Şu yerde leke patsa oturup oylanıştıkları vezirin sözünün içinde Arabistan'da 3 ağın Arap diyen leke patsanın yüreğini cunk bolagadı bey. Diğer hemen bir dostunu getirip salamnama hat yadırıp aşağına cıgalmaya koyup nami berip koyverdi. Arabistan'a gelip yankınama çapavullar. Araplar adından belli olacak 3 tane ağını Arap, İngillerine Reyhan Arap, ortancılarına Aman Arap, İnkisilerine de Arap Reyhan ivat verdiler. Reyhan Arap'ın yanına gelip nami edep bilen salam verip yasavullar hatı uçurdular. Hatı okap mani mazmuna düşünüp ayttı ve yigitler deydi ha. Men şu Görogly'den Türkmenle uruşmazlığa, söğüşmezliğe bakıp gayrı kıngır söz aytmazlığa vaat ettim. Doğana koştum men uruşu verecek değil deydi. O inni kim uruşar? Bir ortancı bir aman ip inim var son yana bir bark korum sol ursamak mümkün idi. Aman arabın yanına gelip hatı verdi hatı açıp okap ayttı ve ulağım gitmedi mi ya ulağım gitmedi. Ne amortur Görogly'den doğana koştur ho Görogly'nin üstüne gitmedim ho al yigitler siz bir ay 40 gün 30 gün nağıyacağı alıp geldin de ha men şu bir ay var uruş kalmagalı dava cenceli hemmesini koyup pirede gol verip sofot verin bana uruşmak olmaydı. Ho inni kim diye? Üçüncü bir inimimiz var adına Arap Reyhan ibat verirler. Hat şoğartıp bir şoğu damak mümkün idi. Hatı getirip neyme? Arap Reyhan'ın eline osurdular. Arap Reyhan hatı açıp okap manim yazımına düşünüp ayttı. Mına ağalam gitmedi mi ya? Ağalam bira Görogly'nin uruşmazlığı vaat ettir. Doğana kışıptır. İkinci ağına pire kol ver sofolttur. İnni sen nağı gidagasan leke patsa sen bilen patsalığın den sonrası idi. Oğlum neyme Arap Reyhan adından belli olacak yaman kovuktan vardı bey. Leke patsalığın ten den sonrası diye diyen son. Barberin hazır menem iyidinizden bariyen neyip, dakını bilen dakınıp, geyinip betamama yaraklarını alıp, ödem kerk deyip bir canlar mı verdi? Düyeden ulurak, pilden kiçirak, burnunun ucunu da bir şakı verdi. Söveşlerde, uruşlarda, şu şakı bilen önünden çıkan pil doğruğa gelse pili bir kaldırıp şakının ucunu alıp yorar eken, pilin ödü kuğrap, hovada ütül olup kaçıkalense yere kaçırmanı götürk ediyen, şon algıyışlı hayvan eken. Yankı kerk diyen canlarımın ip yörüş kıldık aydı verdi. Leke patsada ödün 7 yaşardan 70 yaşarını yağını alıp Arap Reyhan'ın gelecek yoluna kara havatir bir olsun hemen bir sellemden anırdın Arap Reyhan'ın karası vurni. Arap Reyhan kara dağın qomiyalı kara bulut gelen yer fişiyik geliye. Arap Reyhan'a göz düşen vaktında leke patsada öldün yeke yalın idini veren yali. Sun kosarını veren yali ağıp çasıp yetsayla bağlarını gözünden yaş döküp boyur ağlamaya duruverdi. Arap Reyhan'ım anırtın gelen yerine leke patsanın bol oturuşunu görüm. Arkasından neyme? 18 perdeli sağdını alıp. Ay leke patsayım. Menin bağırlığımda neyge gamgayın olursan. Gamgayın bolma leke şayim sol düşmanın ma deylermen. Yar olsa bir de Hudayım ahırında a deylermen deyip. Leke patsağı govunluk verip 5 kilometre daydık gelip gör bak neye diyer ka. Şayim
şol düşmanına ma deylermin. Yar bulsa bize Hudayım ahırına ya deylermin. Yar ketirin akılıp kanın, olcalap kıydı uçuvanın, gassap bağlı ve canın kanacını udar eylermin. Yar berem zindinin dadını, yıkarım ben mirasını, söymülü perizadını, sana hizmetkar eylerim. Ya benim adım Arap Reyhan zamanımda içerim ben kan ahyareyi geleyim. Açan nevini yakılsam veyran, ölgönümü şad eylerim. Yapar eyley, yapar eyley. Oh leyley geley, vedadey geley. Açan nevini yakılsam veyran, ölgönümü şad eylerim. Arap Reyhan bu sözün tamamından son leke paçaydı. Ay Arap doğun sağval dedi. Alini sana neyme adı karazat, neyme engam, neyme yara gerek aydı otur dedi. Arap Reyhan aydı ay leke paça ha. Bir daş yoldan uzak yoldan gelen adamın çaydan nakardan karnını bir kuvvet doyurup olsan neyme usum olsa buyursan kovulmayayım dedi. Leke paça oturan yasavullarına aydı barın. Bir Arap doğunun karnını kuvvet bir doyurup gelmeydi. Yankı yasavullar neyme? Ötey vaktine gelip görün leke paçanın bir zürüt koyunları vardı. Bağırın bir yere sürüp getirip neyme kassaplar damağın salıp derden çıkarıp yetişti. Aşpedler buut böyleklep, duğutlap, eylesin eylep kadına tıp yetişiyor. Arap Reyhan'ım kadının başına sıçan avuracak pişkiyarak kol otuyor. Koyunların göğsü bir baştan bıkırdanın bulam ağzına atıp vuru otuyor. Bir sürü koyunun göğsünü yenden son, bir kalan çorbanın başıga çekip, bilinem gayim kusap yerinden turup bir gerildik, ennan canının sünklerinin şakırtısı gök gübürdani alıp oldu. Şol geçtiğinde hem ayıbını yiyip leke padişahının karşısına gelip dur. Leke padişah ayıttı, ayıt Arap doğan ne etti, karnın doydu mu? Al padişahı alem bir neçe vakitler bir ağır hassa olup gördüm. Bir hassa adama bir depmeyi kılma nakar oldu mu dedi. Ve depmeyi kılma nakar olan olsa, çaydan nakardan keyfin kökleyen olsan, onunla sana neyme adı karazat, neyme engam, neyme zat gerek aydı otur diyen vaktinde. Leke padişahı Arap Reyhan, leke sayım benim bilen 12 milyon pelvan yörsün. Kadavım var çanlı bile öz oğlun Mahmut Çan yörsün. Begler yörsün bazı bilen paslı bakar yağdı bilen. Davut Serdar sağdı bilen 45 tane bakşı oğlunum yörsün. Dur gör bak ne der ka. Davut Serdar sağdı bilen 45 bakşı oğlan yörsün. 45 bakşı oğlan yörsün. Yar çeker men yayın çilletin, gözler men savaş pilletin. Üçüden ermet sanıyorsun, üçüden ermet sanıyorsun. Gözüne sürme koyayım olayım, ağaç adam görsen doyayım olayım. Perisin bize vermeli, 360 cuvan yersin, 360 cuvan yersin.
Barsan olur ahır zaman. Bedim murib zülfem devran kırkası dar oğlun gözüm. Ah yâre gel da bedim murib zülfem devran kırkası dar oğlun gözüm. Arap Reyhan buna amana edip başlanın vasını leke parça yerinden dik durup duran eken. Arap Reyhan nahman ayaklamağa leke parça ödün lıp başa koyvelaga dey. Ay Arap doğun ha, sana 12 milyon pervan verecek bolsam, öz oğlum Mahmut Sani verecek bolsam, 45 bağışı oğlun, 300 diner methan, 360 suvan, 40 kadar oğlun verecek bolsam, gidip özüm mağlak gelene olman durman mıydı? Ay patsay menden bir eleştirme ha. Karnım kan qoğdayın vaqtı näme geplerini bilmeyin. Karnın doyup baradı tıngşan bolsa indi näme gerekni aytıp otur deydi. Al patsayım sana aytsam indi näme gerekni. Özüme mineral bir pil ver. Adı karazadım üstüne yüklep bir ner ver. Dağda daştım mineral sardı bir alışı ver deydi. Patsalıkta zat gitmeyin. Derrov pili getirdiler. Pilin idinden nerin idinden alaşani, Arabın näme iyicek işçeğini üçünün üstüne hedirlep, yola sarıp koyverdiler. Arab Reyhan sol gelsine näme? Bir oturan 3 günlük alı karızadıның barını yık kutordu bey. Yanına kık tuğlarınım näme? Bolonunu içti bolmadığın döktüm bola düşüp gelen adam. Bar alı karızadıным yık kutorun son näme? Şundan düştü bir çölün içine. 5 gün yürep aňyrsyna çykyp bilmedi, 10 gün yürep aňyrsyna çykyp bilmedi. Özüm aç, susuz dilin sallap bitjal bolup gelen yerine özüne garganyp gelýär. Wagt zaňlaryň ogly öýüňe otursaň bolmaýarmy? Görogly bar sen agyňy gülşürün janal gaýtdy sen agyň otur öýüňe. Beýdik gaýdar sen kim boldun agyr wagt saňa näme? Görogly baryp alyp gaýtsa, buldurga sap baýyň ogly wetçany ejesinde ädisini aglyp alyp gaýtdy. Bular otur öýüňe sen beýdik gaýdar sen kim boldun wagt saňa näme? Görogly baryp alyp gaýtdy leke paçaňy gurrukçan alyp gaýtdy. Sen bir otursaň bolmaýar agyryňy wagt saňa näme? Indi sen ýetiň ijek aly garga bir ýurduňa bararym ka diýip, asmany seretse asman, ýere seretse ýer bolýyp gelýär. Şol näme özüni zeýrene, gargyna görak gelşine. Çardağıl Çandybil'in bir çetinden gireni öden bilmän galdy. Çardağıl Çandybil adından belli bolşýaly. 4 tarafy dağdy. Ulsyna ýyldız dagy, ondan bärisine 3 gümmez dagy. Hasar dağı, Kara dağı diye atırdılar. Emma Arap Reyhan Aras çayının boyundan Kara dağının eteğinden gelen olsa ne edecek? Şol gelsine näme pilini, nerini alasadını, Kara dağın bir govuğunun içine salıp, ödem keymira kulen yerine yayın alıp, Allah cağların bir yeri al zat yok mu kadip çıktı näme Göroglyň sürsi yıl kısırsı öz pey wagtyna gedip ýörda. Barıp näme ýaňky ýylkylaň içinden, ýüňünden çekseň ýagy çykjak bolup durandan, semidinden saýlap iki zan ýabyny atyp getirip näme gowaň içine getirip, derrew damagyn çalyp derden çykaryp buut bölekläp, dutaryň detsesinden ýogyrak, pilin detsesinden inçeden uzunrak bir naýdasy bardy. Garaýyn garmýal ot ýakdy. Ýaňky bir ýylkyň gözüne naýda düdüp näme odu çyrkyrmaga aýlaşdy. Ýylkyň gözüne näme bir çeti çyrkyrlanan agdyna tugrady. Ýaňky ýylkyň gözüň ýaglyrak ger arabyň bokurdagyndan bygyrdak geçýär. Maýdarak süňkürak ger jygyrdak geçýär. Ulrak bir omaça dogra gelse gözüňem bir ýuwdyk goý beri ýaňky omaça näme baryp düşen wagtynda samanhana kesek düşüp duran ýaly dunk etip düşýär. Bir ýankynan bir ýylkyň gözüni beýrek ýylkyny bir gapdyla geçirip, özüm näme gaýym küçün waglap ýatyberdi. Habary kimden alaly? Habary Görogly bilen Ýylkywan çopandan alaly. Ýylkywan çopan näme özü näme gelip ýydyna çyp ýylky wagt bermedi eken. Göroglyň ýylkylaryny adam degmedi eken mal dünýäsine. Hepde bir gedek gelip başyny bir ýere jemlet tukollap sanak görer eken, ýene öz pey wagtyna goý berip gidiber eken. Ine bugünem gelip näme Ýylkywan çopan ýylkylaryň baryny bir ýere üjürip sanak görse iki sany baytal ýok. Mele baytal bilen jerem baytal. Wagt janym gyrat, malym gyrat, laýa batdym ka. Ya ýol bart gapdym ka. Ya bir gaplan gapdym ka diýip ýyt salmaga aýlaşdy. Ýylkylan geden ýanna adamdadyň aýagyna meňnes bir aýagy bar. Her basan aýagy gozuk çukur ýary. Her adamyň arasy çopanyň adam bilen 14-15 adım nagy gelýär. Çopan durup oýnaşdy, Allah jalarym häzem bir bela gelip meni ýamandyr diýip. Derew näme atynam ýydyna aýlap ýylkysam vursun, ýabysam vursun diýip.
İdire kaydı verdi. Gelip näme Görogly meyhanasının kapısının ağzına attan düştü. Attan düşüp meyhananın içine kelleğini sokuyup serip görse näme? 40 yigit urup durlar şeraba, urup durlar kebaba. Al ber toy soğan adamlar. Men etjekdim, sen şey etjektin. Wagt men son şey etjek bolup turan wagtyn den şey ettirtmedin, urus kutarandın batyr köp bolýar diýeni. Her sırda dawa diýip gyrda ýap bastygır bolup oturlar da. Yankı çoban oýlanşyp durup aýtdy, "Wa Allah jalarym, buların qara dağın etegine ganymyn gelip aralaşanan habar ýok. Bulan bolup otursunlar görseňe" diýim. Elin näkil kıwan taýagyny saat edip Göroglyga garap. Sözüm näşitkil Görogly aga qara dağ ganym aldy beglerim. At koyup gelmişem habar bermäge şol ýagdan habar alyň beglerim diýip. Elin näkil taýagyny saat edip 5 kilometr aýdyp dur görmek näde diýerka. Yeşitkil Görogly ağayım. Sözümni yeşitkil Görogly ağa. Qaradağı ganym hav al diýip beglerim. At koyup gelmişem habar berme. Şol ýagyndan habar hav alyň beglerim. Çopan halkı bir misafir kul olur. Çopan halkı bir misafir kul olur. Giden yeri dağdır ey, daştır ey, düz olur ey, çöl olur. Yalkanda neler salsa çopan bev olur. Şol ýagyndan habar hav alyň ey, beglerim. Çopanın yeyle yılları Tidattan Türkmenin hav yalmiri Serdari Aram sahi boyunna yara Pilineriyo Şol ýagyndan habar hav alyň beglerim oýem. Yar bokdan son bölük yara Yankı çoban sözüm tamam eden son Göroglyga näme oýlanşyp durup Allah jagarym çoban rahat aýdym kaya aldap durum kadip daşar çykyp seredip görse yankı çobanyň minip gelen atynyň maňlaýyndan dökülender tak tabaň agdyna goýup duran ýalda. Çoban aýtdy, "Aýt Göroglyga görünýärsen dadyma habar berdim. Anha taýagyň, anha ýylkyň kim bakdy şo wagtyny götürip berdik jany." Göroglyga içeri girip aýtdy, "Aý ýigitler, çopana meýlis haram niýe? Gitmesek bolmaýar ha? Garadağın etegine bir ganym gelip arlaşypdyr. Bugün ýylkyň bir çetinden giripdir. Ertir zat diýmesek il halkyň bir çetinden girýär. Gidip şondan habar almasak bolmaýar diýdi.
Kerogly näme ýyl kılan geden yerlerine barıp görse çopunyň aýdysyndan 5 etse ýokary bolsa bar kemnalda. Ýanky näme Arap beýganyň her basan aýagyny godak çukur ýaly. Her adamyň arasy bularyň adamlar 14-15 adam. Adamlar aýagylar näme? Toprakdan çöpten çalama dağıstan dağa yitip yok bolup gidip beripdir. Bularyň özlerine näme bir baýryň üstüne çykyp oturdy Kerogly aýtdy. Aýtma Hemaga. Ha Kerogly. Giden getirer, oturan nırk sorar diye. Ra 40 yıl bolup gitseňiz atyňyzy ýapaldan mı dep. Eliňizde keýmirok bilen ýaýyňyzam alsaňyz, getirseňiz ganyňyza awlardan. Bideme o zamana şu ýerde ýagyn garawla otursak. Ýagy bugün bolmasa ertir bolmasa bir gün çykyp gelmeýär ýakyn gözüni ýyp bolamsaň. Şu ýerde ýanky oturuşmaňyzyň dowam etsek näil bolýar. Aýt aha saňa durdum ha. Ya sen ataň boli ya ýenem boli. Ya bir bolleň owasyna oturup gelen ýeriň barsaň ha. Şu seni men aýtjak bolup durgamagdym. Ben kakı bolup aýtdyň sen diýip. Owalam kaçmany oňoý gözläp duran zaňar köze geldi bir oňoý. Gözüniň ýegremçesini güldürip goýberdi 40 ýyl bilen näme 40 ýerden tigirlen gaýdy berdi. Galdy ýaňky tepäň üstüne Kerogly bilen Owatjanyň öýde Kerogly aýtdy. Aýdy Owatjan oglum ha. Şo men gyýdatymyň horsyny bir barlak bar meýgapda bir meýwam ka diýdi. Owatjan bir derre hyzmaty kaýym oglum ýuryp barlak geldi al agy bar eken diýdi. Bar bolsa meýim jamylan şo şerawar bärik getir olmaýdy. Al atadan şo şerap diýende mediýamda içmägen bir etçek nesihatym bar ha. Şerap diýende köpe çykanla, şuňal meýdana çykanla içmesen ýagşy bolýar ha. Muny işden ýaman köp ýawraçylyklary sebäbi bar. Näme diýer? Şuňalakda köpçiligiň içinde gowuk galmagy turmaňa, etsiň aýlyp ýykylmaňa, köp ýawraçylykly hereketler etmäňe, bir betiş bolsa barnyň şundan başlamagyna ýaman sebäpkar bolýar wata diýdi. Ali Owatjan oglum sen ýaş oglum näme bilen goýdymy diýdi. Derrew näme Owatjan meýim jamy çyrpdyryp bir jam şerap berdi. Kerogly bir jam şerap başyny çekip pah. Oglum şu içiňden çaqa derber aýa sakatna bereket berdin. Ýene bir jam goýsaň oglum diýdi. Derrew näme ikinji jamym şawurda diýip goýup berdi, 2 jam şerap çekdi. Pah. Owatjan oglum ha. Ey şu aç diýende jübetmeli däl, tägetmeli diýerler. Ýene bir gedek goýsaň oglum diýdi. Dolduryp ýene bir gedek goýdy. Kerogly näme 3 jam şerap başyna çekip näme gydyljyl bolup däldire oturda şowran fermelep. Gözlerim kadar gitti, ýeňteler tüňger gitti. Al Owatjan oglum häzir men näme diýsem rahatdyr diýip otur diýdi. Waq aga sen aýdyp başlamaň rahatdyr. Owatjan oglum, haw Kerogly aga. Nowşurwan adylym men ýalak ýurda adyl soran däldirgen oglum rahatraga. Owatjan oglum, haw Kerogly aga. Ha tam taýym men ýalak sahip bolan däldirgen oglum waq rahatraga. Owatjan oglum, haw Kerogly aga. Hidrat şahy merdanam men ýalak pelwan bolan däldirgerek diýip aýdyp aýaklamaňa agdyny kelibilen nasby. Ay aga durdur ha sen degmesiz adamlara degip gorkadyna golurup başladyň sen diýdi. Ve Owatjan oglum onda men degmesiz adamlara degip başlanmasam, etsim aýlyp meswolanym şo inni men ýatyp açylmasam açylmaýan. Men şu ýerde ýatyr 40 atyryň eşiglenip sınmasır. 40 ýygynyň çolaň awym murdun ýüden murdun derre ýygyny aýlak gel şolar diýip. Owatjan näme Keroglyň ortagyda ýatyryp 40 atyryň eşiglen batyryp, öýden näme 40 ýygynyň gidiberdi Kerogly ortagyda uly harmoniýal bolyp ýatyp berdi. Hemme bolup duran wakalar arabry hanam näme? Gowaň içinde syňlap otyrdy oturan ýerinden. Hudaý berse kuluna getirip goýarmyş ýoluna. Hudaý bermese kuluna satyny alyp bolmaýar pulna diýen boldy oý. 40 ýyl gaçyp gitdi. Kerogly ýa-salip meswol ýykylyp ýatyp galdy. Owatjan 40 ýygynyň gitdi. Geldi maňa bir goňoý ya Allah diýip ýerinden turup ýelinde bir glos tanap alyp, her ýerden bir wagt çapsyldak gaýdy berdi. Şol gelsine geldi Keroglyň üstündäki eşikleri ýapylan eşikleri ondan many zyňmaga aýlanşdy. Kerogly ýatan ýerine ganimet ukzyn alan eken. Allah jalarym gyrat seni ordagy gelip dagy men näme ýagyn geleni bildirjek bolýam kadip men oýarjak bolýam kadip haklak göre çyk-çyklak göre. Görse gyrat piratyň işi däl gözüni açyp ýokardyna bir teretip görse üstüne bir är getmiyor. Geçi toýjak gastat bilen hiç zatdan gaýbylanak. Kerogly şu ýerde gapyrlykda gola düşenni bildi be. Arabry han näme derrew Keroglyň näme gollaryny arkada şany gerdany diýip baglady. Ýatan ýerine aşakda daňyl ýatan ýerine daňylyp ýatan ýerine Kerogly we gözünden paýır ýaş töküp, gapyrlykda gola düşenni bilip, araba ýalwaryp ýakaryp, laçynam düşdüm toruňa arap gardaş amman. Goýber hak gidem ýoluma zalim gardaş amman diýip, aman dilep ýatyr gorbak nädir ka?
sanni bil kaldı yeyesi dağı dost hey. Zalim kardeş aman ey. Yar kolumlar kaba bağlıdır, ak bağlıdır, gel bağlıdır. Hazinam çapran dağlıdır, hey. Harmalıca Görogly'dir, dağı dost hey. Zalim kardeş aman ey. Habrar mali Görogly'dir, Görogly'dir, Görogly'dir ey. Zalim kardeş aman aman hey. Harmalıca Görogly'dir, dağı dost hey. Zalim kardeş aman ey. Emma Görogly bu sözün tamamıdan soň näme? Awaň taçyk elini düşen adam hergit aman bersek moňa. Derrew gowaň içine gidip pili getirdi. Piliň idinden neriň idinden alasan idinden Göroglyň tirkap ýöre berdi. Bular näme sol gidip barsyna Görogly näme ganimat uksun alan eken sol kelden aşakpa senkil. Birdat hoqrun ýen ýaly, idine birdat humurgan ýen ýaly bolup gelýär gaňyrlyp idine teresine näme gyrat janawar. Jylawny ýere sallap gözünden payır gözi ýaş töküp gelýärdi. Görogly aýtdy, "Wa malym gyrat, janym gyrat, ýalyňyz günümne, ýowunymne senden başga howsarym bolmady." Ve inni senem menden aňyr maňa ýoldaş bolma diýip gepleşik gelýärdi. Arab reyhan gaňyrlyp idine teresine näme Göroglyň gyraty mydan çyk gelýärdi. Allah jalarym men gadym qaq sakallardan eşdiýedim. Göroglyň özü goşdy bir adam öldürse gyrat 3 adam näme ýigirermiş diýip. Gel şoň gyratyny alyp bardym diýip kapat çaňany bir kör awray şäherip bolýan. Gel gyratym tutoýnyp ýanyna barjak boldy. Gyrat agdyny hatap ýalaşyp arabyň üstüne birdiňi arap zordan bar pilnemin geçdi. Görogly şöyle gyraty garap, "Aýt gyrat seni var. Seni menden aňyr maňa ýoldaş bolma. Bar ilme var, çarda alçanly beýle baryp, men ýetir düşenmi söýgül perizadyma, 40 ýygydım kıyamatlyk oglum ewazana habar berdiň wagtynda. Gyrat seni var näme başyny asmana bir sirkdi jylawy ýerin gaşyna häzir boldy. Agdyny asmana baktyryp bir haýkyryk goýberdi, dağlar, daşlar berdana geldi. Yüzünü çarda alçanly beýle tarap öwrüp geriň tanabyny kulturlak gaýdy berdi. Habar kimden alan habar Agýürit Peridatdan alady. Agýürit Peridatym içeride oturup karar tutman soňdaşary ýuwup çykdy. Görse näme aňyrdan gyrat sene war boş görýär, derrew näme Agýürit Peridat derwaty berdi. Allah jalarym Görogly'ga dagy bir zat bolagadym ka. Ya 40 ýytda bilen artlaşyp gelýär ka 40 ýydyň arasynda barym ka diýip aňyrdan gelen 40 ýyda seretip görse 40 ýydyň içinde de Görogly göz düşmedi. Emma Görogly öwetsam bilen artlaşyp dagy bir atdy köl gelýär ka diýip seretip durdy görse öwetsanyň bir özi gelýär. Öwetsany ýanyna çağırıp aýtdy, "Aýt öwetsan oglum ha. Görogly agyň aty boş geldi oglum. Ataň senden başga oglum niýjek perdendi ýok oglum. Inni sen gidip bir habar alıp gelmesen, ya bir ýerde ganymyň eline düşdi, ya bir zatlar boldy oglum. Sen derrew gidip şondan bir habar tutup gel diýdi. Hey, ene näme gamyň çeken? Häzir derrew 40 ýygyň ýanyna bar 40 ýyg bilen bile barıp geladi moňa diýip. 40 ýygyň oturan meyhanasyna geldi. Ey ýigitler, agamyň aty boş gelip bir Görogly agamyň izinden gitmesek bolmaýdy diýdi. Däli mäsel ýerinden turup aýtdy, "Zaňaryň ogul" diýdi. Görogly ýalak bir zalimyň eline düşerde barıp biz onu wartmaşa derçeli kim boldy ahir diýdi. Öwetçan aýtdy, "Ay ýigitler, men ka aýtmak häli Görogly agam bir ýerlerde boşanyp sypam geler ýagyn gelinden. Soň gelensen gyzalat sözlerine çydamany hemmäňiz girmene deşik tapman ýer çukalap oturarsyňyz" diýdi. Sabar koýsa oýlanjy oturdy içinden aýtdy, "Allah jalarym şuloglan ýaman dograý diýerek. Şuloglanyň ýerine başga bir bolan şu maslahaty bermeýär." Emma sabar koýsa daňyr Göroglyň özüne atyna 120 ýaş berleni bilýärdi. Şo ýaşaman Görogly diýen adamy harada salsaňam bir çykyp diýip. Mundan häzir meni WhatsApp bilen gitsem, Arap uklan wagty Göroglyň elini boşatyp goýbersem galan ýerin özü awraýly. Menem şol aralykda bir kör awraýa şäherip bolýan diýip. "Ali WhatsApp oglum meniňe baryp aýt. Çaýmyzy, işek suwmyzy, nawadymyzy, gandymyzy köbürakden mersem men gitjek" diýdi. Migremjan bilen Gammarjanyň bir ýaş oglan, hüwete oglan bir ýere gitjek diýdi. Bularam bizem gitjek diýip ýöre berýärdi. Ali WhatsApp aga bizem gitjek diýdi.
Bular näme şundan barıp näme 4 bolup atın böktörjesine götöreni yüklep yola çıkaydı verdiler. Şol gençlerine näme Eweljan gıyretimin geliye. Miremjan bilen Gammarjan öz atynda sabar köset bu zamanına geliye. Eweljan aýtdy al Safar ağa ha, Mekrem ağa şu gıyret seni var mağatım gelme başardana. Üyeni elimde gıyık geliyor şu cılavu koy vermesem ben gitmesem bolmuyor dedi. Vah evet san oğlum ödün bir yaşlıktan gelen bir zekili oğlan sen. Bar ver oğlum men Miremcan Gammarjan bilen izden bar verin men bir qarra adam dedi. Şundan näme evet gıyretin cılavunu koy verdi. Gıyret gözden gayip bolup gidiverdi. Miremcan bilen Gammarjan aýtdy al Safar ağa Mekrem ağa ha. Bizim atımızdan çok oturup var ya. Bizden gitsek bolayım dedi. Vah oğlum size mi gidiverin? Men qarradım ödüm izinizden bari verin dedi. Miremcan bilen Gammarjan'ın gözden yetip gitti. Bir sellem verin Safar koydan kellesine tayakla nurlanı alıp oldu bu. Vah zanların kösesi inni sen ölmeni itölüyen mi? Safar koydan bar iyice ışık adı karazadı, çayı, kandı, navadı, külçesi katlaması hemmedi Miremcan bilen Gammarjan'ın atının doktorcasına giden eken mi? Şundan näme sabar kösen minen bozman. Bozmanın bir kılığı var erdi. Birlençugün toyna kızardı, ikilençugün dıydı kızardı. Üçlençugün yen namı kızıp, dördlençugün dur kızıp yürap başladı. Sondan berde yetinden yet kessenem yuvurmayet tabi. Bu sabar kösen bari versin bir haber kimden esteli haber näme? Arab Reyhan bilen Görogly'den esteli. Arab Reyhan'ın pilin üstüne gidip bariyen yerine Görogly köp kızala sözler ayıp bariye. Ay Görogly ha! Şu çağırdağın sanını bildi yalança ot yaktırman yoran bir Görogly atlı kan horvamış dibeş dedim şo sen mi dedi? Hova men. Men ağamın idi Gülsürümcan barıp al kaç kayıp veren Görogly'm sen mi? Hova men. Buldur gatsap bayım oğlu ve can al kaydın Görogly'm sen mi? Hova men. Hov. Leke patsan idi Gülsürümcan al kaydın Görogly'm sen mi? Hova men. Hünkarın müngläp koşunu kırıp veren Görogly'm sen mi? Hova men. Vah göre yalança ot yaktırman yören zanlar bugün eşek gel alasan iyinde tırkel para edip lak gülüyor da. Yemma Görogly begim kızalı tıçıdaman. Kâ sağa, kâ sola urunu her yani urunun vaktında. Arab Reyhan'ın alaşası, neri, pili, yolun kâ sağına, kâ çebine çıkıp gidiyor. Arab Reyhan oturan yerine lak gülüp pilin üstünde kes oturan yerine. Arab Reyhan näme men adamın serdarını tutan eken mi deyip. Tuttum adamın serdarın hoş vakt horrum berrada. Çanlı bilin hünkarın hoş vakt horrum berrada. Berrada deyip kıygırıya. Berrada diyen Arabın diline doğruyor diyen manini anladığın eken gör bak ne eder ka. Hoşvakt horrum berrada Sandvilim hünkaren hoşvakt horrum berrada Hoşvakt horrum berrada Hoşvakt Ülkelerim daş kaldı gözüne kan yaş kaldı Sandvilim boş kaldı Hoşvakt horrum berrada Hoşvakt horrum berrada Hoşvakt horrum berrada Susamışım karnına pirin gelmez yanına Pilin yerine şerişanın ey Hoşvakt horrum berrada Hoşvakt horrum berrada Hoşvakt horrum berrada Hoşvakt horrum Görogly ve madoldu ahırına adoldu Arab Reyhan çağ doldu Hoşvakt horrum berrada Hoşvakt horrum berrada Hoşvakt horrum berrada Hoşvakt horrum Arab Reyhan çağ doldu Hoşvakt horrum berrada Hoşvakt horrum berrada Hoşvakt horrum berrada Hoşvakt horrum tamamıyla sen Görogly Arap doğan idi ha men seni aldım ne adım aldın yan sen sözüm içinde menmellik ettin ne mi dedim ben dedi
Pirin gelme yanına Hudayım yetme dadına dedin. Sen menmellik ettin. Menem menmellikten tapı suğullara düşmüyorsun deyip. Arab reyhane utne sihat verip gidip barayan yerine. Eline sadı olmasa da diline sözü. Mert benim yoldan adastım Arap sen menmellik etme. Kapıl olup kolu düştüm zalim sen menmellik etme deyip. 5 kilometre gidip barayan görmek ne der ha? Zalim senin millet. Hoşmedim senin bile. Umidim var gele. Umidim var gele. Görogly'ni saldım gele. Zalim senin millet etme. Arap senin millet. Vazgeçey. Etme Arap filmin millet zalim filmin millet Emma Görogly bu sözün tamam edip yasavan edip seyredip görsen ama Arap reyhan Görogly'nin bu namalarına kulağıma aylanıp oğlum ne çoğun ver yağdak gelen adam ne ama bir mayı irkleyip barayan eken Görogly ne gidip barayan yerine Allah cağlarım düşmana bir zelel diye yerden ayak aldığını egilip daş koydu daş yok mu kadip eline var daş ildi ya Arap'ın yengde çukurcuk deyip zığını çemden yerinden barıp geldi. O varmanı ikinci daşam alıp ya bir Arap'ın yeni yengde çukurcuk deyip zığın vaktında Arap reyhanım kim kanayt men bu daşlap öğrenip yedine yalt edip seyredin vaktında yengtesine deyip zığın daş burnunun ucunun yolu ötüp geçip da. Çobarsın ama der kadap bol pilinden böküp düşüp Görogly'nin yanına gelip Görogly'nin yatırıp ama boğazına 2 yıllık hancar getirip paraya da Görogly ayta ay Arap'ta ne emetçek bol piyordun sen damağını çalıp kelleğini alacak bol piyordun ha o men burnumu ne atıp koydun kendini ay Arap doğun bu karakıllı kelle nirdalığı da kalman durun akbay yöne adır sen men kelle emersen paçağa eken kapıdan nak gelip verin hizmetkarımından mı sana Görogly'nin yanına barmağına korup çölde gelip verin bir sakrayı çobarın kellesini alıp gelip bir diyorlar sana ondan kellem ayağımın eğinimin üstünde dursa özümün ne adıp bir kere olduğumu bildirip özüm emellep bir kere olduğumu bildiredim paçağa dedi Arap reyhan oylanıp durdu Allah cağlarım şu adam doğray diye. Yöne sen ayağın beydi bir yer tutup varsa adam oğluna kedili vermeyin sen zangar deyip. Görogly'nin oğlu eli bağlı deyip. İnne ayağından bağlar ama düyan bir kaptalına korcunu taşlap koyuverdi. Görogly ama sol düyan korcununa gidip bari yerine de ama kellesi düyan ayağına sağlık çekip bari. Vak oğul günüm giderse ovakan o deyip nalak gidip bari. Allah cağlarım şu düşmanı bir zelel getirip olmadı mı karşına deyip kırada uğran seyredip görsen ama. Görogly'nin kaptalına korcunu salık durum Arap'ın yağı bilen kemir okum duran ekenna.
Şundan näme Görogly düşmanı bir delel. Gerşün ýaýynyň dinini kirsini bir gyraýyna diýip, agdyny kirse dalyp çeýney çekeley üdü bilmedi. Öz diýişine gargynmaga durdy. Agşam bilen bir kiçik tana tarafyny çeýnäp üdüp baryp enetiremýär. Indi men diýişim bir kiçik tanaň diýiş sellem diýiş bolmada o diýip. Ýene näme ya bismillah şeýle Huda diýip, agdyny hatap ýaly açyp näme ýanky ýaýyň dinini tutup çeýnäp ugrady. Çeýney çekeley gözüniň bir çekdi ýaýyň birinji dinini gyrdy. Çekeley ikinci dinini gyrdy. Üçüncü dininden bir çekme ya gelen ya gelmeňe diýip goýtap gyryýyp. O var mana näme gyýratyň owady kulagyny eşleýän ýaly boldy. Ey Arap togan feýinji diýdi ha. Gyýratyň owady ele diýdi. Gyýratyň owady gelýän marty ölümiň golaýlan şo. Leka paçsan gazyny ertip kelläň alan wagtym gowja gyýratyň owadyny eşderdiň denýdi. Yine bir adraktan ait Arap togan feýinji diýdi. Ha, garşy feýinjiler meňne oglum boldymy? Sen nämen bolanda bilemek ýöne ýeňseňe bir teredip gördüýdi. Ýeňseňe teredip görse näme güni eteklep ýewatsan gyýrat bilen gelýär. Arab reyhan aýtdy, "Wa zaňmaryň goşun ýerti kaltadan dökülen ýal bir setinden dökülip başladymy? Inni bular bir-birden alybermesen maňa ýigirtme bular" diýip. Ýanky pilinden düşüp alasaň üstüne minip, eline de keýmir ok bilen ýaýyny alyp, at bilen gowsan gowwal edip, ýanky näme wetjam bilen girdiler alyň aly meýdanyna. Arab reyhan näme boldy öňe sewşdärimi görüp niçeme sewşdärde bolup niçeme uruşlarda gelip gören pälwan. Ve wetjam sewşmegin ýerden bilsen, dadyny ýerden bilsen. Şol barsyna näme? Arab reyhan raýy çenäp keýmir okun pitige mindirip, raýy çana gawatlap ataýyn ýen wagtynda ýaýyň dini üzülüp gitdi. Ýaýyň agramny Arab reyhan alasaň üstünden ýere agdaryp düşagady. Hem maname öwetçan sonunda boş ýaý öwetçany senap näme bildirmän dur öwetçan ýanyna gelip bilen gaçyp töweregden aýlanyp ýör. Bir golaýraga gelen wagt Görogly aýtdy, "Aý öwetçan oglum 40laram gelýem" diýdi. Wah aga sen bagrym ýakdyň o ha. Ýylyňa düşkär ýaly adam ýanyň aldyňmy sen? Ýalan oýundan kogulan atady kaýan inesi kowan nan ýardy nan çeyrek niýede bir gelip gören adamlar ýanyň aldyň sen? Olaryň hiçden aýdanat bir gyzalatyçyda maňa aýdan sabar köze oňam menen bozdyman. Olam bugün gelýem, ertir gelýem, inniki gelýem Allah gumana diýdi. Şolangyrak gidiber diýen aýlanyp ýör Görogly duran ýerde oýnaşdy Allah jalarym. Şu öwetçan oglum bir ýaşlykdan gelen zehirli oglan, bilimli sowatly oglan. Muňa köp edep terbiýe, köp bilim, köp sowada uratdym. Ýöne uruş tälimine uratman eken. Şu ýatan ýerimden şoňa bir kinama aýdyp sowaş tälimine uratsam, şu duran ýerine alman mukadip öwede garap. Öwede oglum bu meýdana gireňne owal sypaçylyk kylmagyň gerek. Gördüň sypaçylyk başa barmasa atmasyn dönürip gaýtmagyň gerek. Bedew minip meýdan mesde kowlanym, ganymyma azdyr bolup tawlanym. Aýt oglum, menem urusmany itten öwrendim, käte gaçyp käte kowmagyň gerek diýip. 5 kilometr gaýdyp dur görmek näde ýerka. Gördüm sıpaçılık başa barmasa atmasından rip Aytmağın gerek Ay gel gerek men bilen kurşunun girdabım Yar men bilen kurşunun girdabın İlki başla belli Öller ferdarın Kanim doğru gelsen merdim merdanın Vurup yıkıp sancıyıp Ötmağın gerek Ay gel gerek Bedomini meydan mesle kovlendim Ganimama azdır bolup toglandım menem urusmady gitden öwrendim käte gaçyp käte kovmagyň gerek hey gel gerek ey 40 ýylyň aýdanyň yetmese ýar 40 ýylyň aýdanyň yetmese ýollaşlyk eýleyip ýola gitmese oglanlyk eýleyip güýjüň yetmese gaýraty erkine goýmagyň gerek hey gel gerek ey müşkile düşürne ýad eýle beni
gerek ey an gerek. Emma Görogly bu sözün tamam kılansan ve waçanama Göroglyň sözüniň içinde eger oglunlyk eýleyip büýüsüň yetmese gyrati erkine goýman gerek diýen ýerini berk bella bolan eken naby. Gözüni gaýym ýymap özüm näme jylygy goýup eýren gaşyndan gaýym tutdy. O warmany Arab Reyhan aýtdy, "Wa Allah zalyr men muny öldürjek bolup ýörüm. Öldürmeli adam ýany eten eken awy. Daňly eten ýerden ýaly buruşmany urutdur gel şundan başlaýyn birinji diýip näme Göroglyň üstüne ýörap başlady. Şol barmağına gıyret canavar gelip de ağzını hatap yalaşıp Arabın yeňsetinden goşa toýnaklan bir kakty. Arab şol büdürep çolaşıp yıkılan wagt eline keýmiraky öňünden girip yeňsetinden çykyp duruberdi. Şu ýerde näme Mirem Jam bilen Gammar Janam yetip geldi. Sawar köze de yetip geldi Göroglyň elini boşadyp Arab Reyhanyň läşini pinne ýükläp öz ýurduny urutup goýberberdi. Görogly ýigitler bilen öwel Jan bilen duşmany ýeňip çardal çanny bilen gelip uludan toy tutup maksat muradyga yetdiler.